Davaralarda çykyş edenler ýokary derejede bilim almak ugruna döredilen amatly şertler hemde ýygyderli alady üçin hormatly prezidentimize hemde gahrman arkadamyza alkyş sözlerini aýdyp, belent maksatlara ýetmekde öz öňlerine goýulan jogapkerlik wezipeleri awray bilen ýerine ýetirmek üçin ihlas etjekdiklerini inanyrdylar. Matumladynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetine Döwlet Mehmet Azada adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna, Oguzhan adynaky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetine, Murat Garyf adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine, Halkara Insan-perwer Ilmlary we Ösüş Uniwersitetine, Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutyna, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna, Türkmen Oba Hojalyk Institutyna, Seyit Nazar Seýdadanaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutyna, Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutyna, Türkmen Döwlet Binagarlyk, Guruluşyk Institutyna, Türkmenistanyň Inженер Tehnik we Uly Kommunikasiýalar Institutyna uçurumlaryň dawarasy şahatlyk şowkuny beslendi. Ýokary okuw mektebini tamamlaýan uçurumlaryň hormatyna guralan dawaralyň belent ruhy besenen aýdym sadly çykyşlar bilen utgaşmagy ýurdumyzda amal aşyrýan beýik işlere aýratyn ähmiýet berilýändigini alamatlandyrdy. Dawarada çykyş eden uçurumlar ýokary derejede bilim almak ugruna döredilen amatly şertler hemde ýygyderli alady üçin döwlet başçylygynda alkyş sözlerini aýdyp, öz öňlerine goýulan jogapkerlik wezipeleri awry bilen ýerine ýetirmek üçin ähli tagallalaryny gaýgyrmajykdyklaryny inanyrdylar. Bu çäreler ýurdumyzda ösürmekde milli bilim we alim ulgamynyň özüni uly mümkinçilikleri jemleýändiginiň hormatly prezidentimiň Türkmenistany gülledip ösürmekde amal aşyrýan tutumly işleriniň dawaralanmasynyň beýany gurilip, bayramçylyk dawarasyny ilimli bilimli ýaşlaryň ruhy bilen watan söýçi bolup ýetişmeklerine taýsy tagalalar üçin hormatly prezidentimize alkyş sözleri aýdyldy. Dawaralar ýurdumyzda bilim ulgamynyň ýedikderli kämilleşdirmegi, bilim alan ýaşary durmuş ýoluna ugradylmak bilen baglanşykly meselelere hemme taraplaryň esasy şemeleşilýändiginiň nowatdaky suwtnamasydyr. Ýokary okuw mektebini tamamlaýan uçurumlaryň hormatyna guralan dawaralyň belent ruhy besenen aýdym sadly çykyşlar bilen utgaşmagy ýurdumyzda amal aşyrýan beýik işlere aýratyn ähmiýet berilýändigini alamatlandyrdy. Dawara gatnaşçylar ýokary okuw mekdepleriniň uçurumlaryna iň gowy arzularyny aýdyp, olaň belent maksatlar üçin öňde durýan wezipeleri üstünlikle ýerine ýetirjekdiklerini inanmylyrdylar. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiň tagallasy bilen ýurdumyzda ilmiň, bilimiň ösürilmegine, ýaşlaryň dünýä ilmine çuňur aralaşmagy ugruna döredilýän mümkinçiliklere aýratyn ähmiýet berilýär.